Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Ana sen bir yıl mı ne mi bir yıl qowrak geçti. Lebapda, Marda, Dashoguzda yankı tupan turonna. Barmadın. Sen ol yankı bir anırda şoňa Kentukki ştatda bolupdyr deyip onu sen onu duýgudaşlyk bildirdi yani söyleme. O näme gowruk bulap bersin ey? Tilki. Ha? Sen öz halkın kırılıp durka. 5 sanak bara suyalak çağa yetip tapılman yorka. Sen barmadın ama o tak. Nen sağına gurlayan, nen sağına otayda duygudaşık bildirden bulup bersin. Öyünü düdödül ki. Öz halkını düdöt. Ondan barıp anırda oňa kömegeden bulup ya ýende oňa duygudaşyk bildirden bulup ber. Gördüňmi bir Kentukki ştatda bolan zatdan soň prezidentiň özüniň barıp halkyň içinde gerek bolsa näme kömek gerek bolsa hökümet öýdi eder, kömek eder. Şu adam eýän kömeginiň netijesi bar. Sen nirde ýaşaň? Sen döwlet ýolbaşçysymy? Ha? Ya sen kim? Sen bu jaga sıçagyň bara geday torbanyň boýuna azyp aýlamaly ekeniň. Sebebi ol şu wagt milletten şoňa bolan bir söýgi, mehr, şol hawa aýna bul gowmuşsun, söýlemi? Kim oýnajak bolýan sen? Ha? Kim millet oýnajak bolýanmy? A berda sen olar berýän bolsa? Ha? Niýe sokup ýörseň sen ol yegenleň bilen, belki tohum tiýjiň bilen. Niýe de gaçyrjak bolýanyň muny? Ha? Doýmaz da olmaz. Bir millete puly. Bir millet özü o tapar etem tapar hemme adam. Bir pulu ver millete. Milletin özü çözer meseleni. Millet hazasyny baralyrdy. Kör hazasyny baralyrdyr. Millet oýnamarsaň ne? Indi sen oğlun bolsun belki. Ondan entek bu jaga ýigidi sen goýup yetişjegiň, yetişmejegiň gatul lokan meseledir. Düşündümi? Sen beytir para azady sakyby çekip, aňyrda Süleyman ile çağany öldürüp, halkyň içine ara muny aýlap beytirip, on gaharyny, gazabyny şeýtirip ýumorlar öýdýänmi? Bu jaga şoýunyň geçmez halk bilen. Etçek olan eden şekilli et. Yoksa sokulma. Cehennem mulla yok bol oturun yerinden. Sen şu adam yetik yurdun içinde. Halkın hakkı var. Narod imeyip prava.